Kur'an we sünnetüň bize öwredýäni musulman kişi Allah Taala'nın eline bolan zatlar Allah Taala'dan dilemeli. Her işinde, her ýagdaýda musulman Allah Taala sığınmaly. Misal üçin her işimiz biz näme dip başlaýas? Bismillah dip başlaýas. Naharymyzda Allah Taala'nın ady bilen başlaýas. Naharyp bolamsoň Allah Taala'nın ady bilen tamamlaýas. Öýe giremizde Allah Taala'nın ady bilen, öýden çykymyzda Allah Taala'nın ady bilen. Her işte, her adımda musulman kişi bir Allah Taala sığınıp Allah Taala'dan ýardam dilemeli. Iň wagtysy hajatxana gireňde de aýdylýan doga we jinlaryň şerrinden Allah Taala sığınýas. Ene Kur'an we sünnetiň bize öwredýän şol. Kur'an we sünnetde gelen doga dileklerde bize öwredilýän şol. Musulman kişi her ýagdaýda hemişe Allah Taala sığınmaly. Bizi yaradan Allah, rızkımızı beren Allah, bizi bizden gowy bilýän Allah Taala biziň eýämiz. Biz hemişe Allah Taala umyt bağlap, Allah Taala'nın elinde bolan zatlar bir özünden dilemeli, bir Allah sığınmaly. Kyn ýagdaýda kalsak, dar ýagdaýda kalsak, Allah Taala ýalvarmaly. Misal üçin, musulman doganlar, biz her gün namazyň her rekatynda farz bolsun, sünnet bolsun, namazyň her rekatynda Fatiha surasyny okaýas. Ve Fatiha surasının 5-nji ayetinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diýäs. Yani näme diýmek? Manysy. Biz diňe sana ibadet edýäris ya Allah we diňe senden ýardam dileýäris diýäs. Yani musulman doganlar, ölülere yetiş, medet, kömek diýip ölülerden dilek edýän kişi entek näme üçin namaz okuyanyny düşünmedik kişidir. Ölülere yetiş, medet, kömek diýip ölülerden dilek edýän kişi entek namazy okuyan Fatiha surasyny düşünmedik kişidir. Ölülere yetiş, medet, kömek diýen kişi göze ulyas gora wori gaýtarmyş atajan özüň gaýtara wor belalardan ya şoňa benzeş sözler diýip öwliýalary ölüp gidenlere yüzlenýän, sığynýan, olardan bir zat hantama bolýan kişi entek Allah Taala näme üçin iman edenine düşünmedik kişidir. Allah Taala Musulmanda onlar Kur'an-ı Kerim'in Neml surasının 62. ayetinde aýdýar: "Emme yujibul muztarra iza da'ahu ve yekshifu s-su'a ve yej'alukum khulafa'al ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun." Kyn ýagdaýda galan kişi Allah Taala diýär, kyn ýagdaýda galan kişi ýalwaryp doga dilek edenne dilegini kabul edip ondan ol kynçylygy aýryan we sizi ýer ýüzünde halifeler edip goýan kim? Allah'tan gaýry ilah barmy? Şilgat az urat alýanyz diýär. Yani Allah Taala bize soraýar. Siz kyn ýagdaýda galyp, dar ýagdaýda galyp, müşküle, kynçylyga sebäwar bolup, ýalwaryp dilek edeňizde siziň dilegiňizi kabul edýän kim? Bir Allah Taala. Onda näme üçin musulman gidip dar ýagdaýda galsa, oňa muňa ýalwaryp nirden çykan zat bul? Ene nirden çykanyna şoňa meňdeş bidgatçy ahunlaryň, şoňa meňdeş toslama zatlary esaslanyp tapýan zatlary. Kur'an we sünnetde bu zatlara delil tapmarsyňyz. Allah Taala Bakara surasynyň 186-njy ayetinde diýär musulman doganlar, Peýgamberimize wahy edip: "Ve iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'an." Ey Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamberimiz ýüzlenip Allah Taala diýär: "Ey Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eger bennelerim senden men barada sorasalar, men olara ýakynlaryn diýär. Dilek edeniň dilegini kabul edýärin diýär." Bu bidgatçylar näme diýär? Biz günäkär, guna Allah Taala dilek etsek dilegimiz kabul bolmazlygy mümkin. Şoň üçin biz öwliýa ýalvarmaly, o da bize Allah ýalvaryp berýär diýip şeýdip öz ýandan öz pikirlerini öňe sürýärler. Emma Kur'an beý diýen ok. Kur'an'y Allah Taala beý diýen ok. Ene eşitip oturýarsyňyz, Kur'anyňyz bolsa açyň özüňiz okan. Ey Peygamber diýär Allah Taala, eger bennelerim senden men barada sorasalar,
men olara ýakynlyrny Allah Taala men olardan uzakdyryn diýenok. Ya bolmasa günahkar bendelerim dilegini kabul etmerin diýenok. Allah Taala nirden çykarýaňyz muny? Allah Taala günahkar bendesiniň dilegini kabul edýär. Ya Rabbi men bir günah etdim. Men bir ýalňyşdym. Men bir günahkar benden diýip boynu bükük bolup öz günahyny boyna alyp bagşlanma dilep ýalbarsa, Allah Taala günahkar benden dilegini kabul edýär. Günahkar benden dilegi kabul bolanok diýip nirden çykarýaňyz? Allah Taala de dileg edeniň dilegini kabul edýärni. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Müslüman doğanlar İbn Abbas, sahabe İbn Abbas radıyallahu anha nesihat edip Peygamberimiz diye: "İza sa'alte fes'elillah ve iza ista'ante festa'in billah." Dilesen Allah'dan dile, yardım dilesen Allah Teala'dan yardım dile diye.